Ahir zamanı. Köngül maýdary dostlar eýleýin beýan, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Dünýä üçin şerigatny taşlawan, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Mollara alymyna yetmedi amal. Şerigat işine eýlemej jedel, päriňiz bozulup köpöllük etel, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Müftüler mal alıp riwayet berer. Nähak pulunu alar, haklyny köýdürer, päälleri bozulup pisat köpöler, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Reis bolan baýakiden pul alar. Bermese boynuga kıl arkan talar, günäler köpöler şerigat galar, bilmenem ýakyn ahir zamanı. İşanları arya eyler namazın, gaflatty öterer gıç bile ýadyn, yalan tüzläp iýilin alan niyazyn, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Sopular ne üçün mele doğan geyip, şüpheli tagamını halallayıp iyip, şeytan paglı verilen keramet deyip, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Şeyh bolunlar nedir üstünne uruşup, bir pul üçin perdendi töwüşüp, ýöwülýä gapsynda munda boluşup, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Ozalar fahreder asly zatyny. Kıyamet Usameddin goýup adyny, plan kes hoja diýip hem ewladyny, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Ket huda bolanlar dogry sözlemez. Para alar, lekin hakny gözlemez. Nähak guwa bolar, dawa düzlemez, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Baýlarda galmady haýyr sahawat. Dünýä diýip gederler bolmay parahat, garipler baýlardan germez kipayet, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Ogly hoşroý bolsa edermişler şat. Göýäki döwleti bolanlar ziyat, gün-günnün jahanyna köpelli pisat, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Gyýjwany ýokdur haýadan eser. Ýigitler gyýz bile oýnaýyp geder, yaman iş köpelli gün-günden beter, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Zamana işler yaman bolupdyr. Jahan içre pisat işler dolupdyr. Pälimez gidiban reňler solupdyr, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Baýlar ýakat bermey bolupdyr süýtgör, ýer içinde köpelipdir süýtgör, ömür ötüp gaflata bolup mawrar, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Günäler köp bolup, ýegdille sowap. Gorkar men, müzahan bolmagoý harap. Kesbelip satarlar aragu şerap, bilmenem ýakyn ahir zamanı. Mawtym boly. Munça kılmak hikayet, akıllara şayet bolgoy kipayet. Dünýäniň işine ýokdur nihayet, bilmenem ýakyn ahir zamanı.